Häzirki döwürde Birleşen Milletler Guramasynyň yglan eden durnukly ötüş maksatlaryny üstünlikli we ýygyderli durumja geçirmek boýunça ketgitlenen wezipeler ýurdumyzda degişli derejede amala aşyrylýar. Munyň özi Türkmenistanyň daşary ýurtlary we awraýly halkara guramalary bilen ýola goýulan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň netijeli häsiýete eýe bolmagyny şertlendirýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzda eneligi we çagalygy goramak, ýaş nesliniň hemme tarapdan ösmegi, maşgalalaryň maddi durmuş ýagdaýynyň ýokarlanmagy, bilim we saglyk goraş ulgamynyň kämilleşdirilmegi, sagdyn durmuş ýöreleriniň wagt edilmegi ýaly ugurlaryň ösdürilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Paýtagtymyzda Kids Expo ählidat çagalar şuýnatly halkara sergi ýarmarkasynyň geçirilmegi bu ugurda öňde goýulan maksatlaryň üstünlikli amala aşyrylmagyna oňy täsirini ýetirýär. Forumyň çäklerinde Bagtyar çagalyk ady bilen çagalar üçin netlenen lewatlaryň gözden geçirilişiniň gurulmagy çäreniň ähmiýetini we derejesini belenne göterdi. Häzirki döwürde ötüp gelýän ýaş nesilleriň hemme taraplaryň ünit arada bilen guruş bolmagy, olar üçin ähli derur mümkinçilikleriň döredilmegi, çagalaryň dürli ugurlara bolan höwetiniň artmagyna giň ýol açýar. Şunun bilen baglykda ötüp gelýän ýaş nesilleriň göze gelýüli we döwrüwap biçüli wagtlar bilen üpçün edilmegi, häzirki döwrüň möhüm wezipeleriniň hatarına ketgitlenildi. Munyň üçin orta ýurdumyzyň dokma toplumlarynyň öňçülük bölümlerini çagalar üçin netlenen lewatlaryň, patyllaryň aýratynlyklary nazara alynıp taýýarlanýan eňneşikleriň görnüşleri ýygydyrylardyr. Bu orta ýaşlaryň döwrüwap geýinmeklerinde aýratyn ähmiýetlidir. Serginiň çäklerine ýurdumyzyň tejribeli turgunlary bilen guralan duşşuk hatda gyzykly boldy. Bilinçli ýurdumyzda gahrman arkadamynyň başyna başlanan asylly işleriniň hormatly prezidentimiziň ýol başçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde türkmen sporty ösüşiň täze derejesine çykdy. Şeýle hem bu ýerde ertekleriň multfilmleriň gahrmanlarynyň hemde çarşymly oýunlary görkezýän artistleriň çykyşlary guruldy. Bu bolsa paýtagtymyzyň gözül künjegine geçirilýän halkara çäräniň şatlyk şowkuny belende göterdi. Bu çärelere gatnaşan çagalar dürli ugurlar boýunça okyplaryny açyp görkezmekleri ugrunda döwlet derejesinde ýygyderli alada edilýäni üçin gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman terdarymda hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini döwrüwap çagalar baglary, mektepler, beden terbiýe, tagaldys dinjaş toplumlar guruldy. Munyň özi Bagtyar çagalyň mekany höküminde ikrar edilen ýurdumyzda ýaşlaryň we çagalaryň hemme taraplaryň bilim, terbiyeli, dürli hünär eýeleri bolup ýetişmekleri ugrunda edilýän aladanyň aýdyň netijesidir. Halkara sergi ýarmarkasynyň çäklerinde ýetkinjekler we kişi ýaşly çagalar dürli ugurlar boýunça guralan ustatlyk tapaklaryna gatnaşdylar. Munyň özi ýurdumyzyň medeni we işewurlyk durmuşynda möhüm waka höküminde ikrar edilen sergi ýarmarkasynyň köp taraply häsiýete eýediginiň nowatdagy beýany öwrüli. Kids Expo ählidat çagalar şuýnatly halkara çäresiniň pähim paýgat ummany magtumuly Praga ýylynda geçirilmeginde çoň urmany bar. Munyň özi beýik ýeňişleri we ajaýyp tähmet üstünliklerini nazarlaýan ýylyň her bir prototypynyň şanly wakalary, ýatdy galyjy wakalary betlenýändiginiň aýdyň subutnamasydyr. Şeýle-de bir çäre paýtagtymyzyň ýaşaýjylarynyň we köp sanly myhmanlaryň gatnaşandygyny bellemek ýakymly. Olar sergi ýarmarkasynyň çäklerine guralan sergi bilen tanışyp, çagalar hakynda edilýän aladanyň oňy netije betlenýändigine göz ýetirdiler. Kids Expo ählidat çagalar şuýnatly halkara sergi ýarmarkasy özi üçin dowam edýär.